71-nji jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan, ýaşaýşyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Jeňgi Ohudyň gürrüňi tökenli. Jeňgi Uhud şol Şewwal aýynda. Muharrem bar, Safar bar. Rebiul Awwal, Rebiul Sani, Jumadiýel Awwal, Jumadiýel Sani, Erejep, Şaban, Ramazan, Şewwal indi şu. Soram Zilkada, Zilhajje, soram Muharrem. Otam şol Şewwal aýyň içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jeňgi Uhud tökenindi. Nebi aleyhisselam Medine urup bardy. Ýamaşadan bir jemaat gelýär diýip habar geldi. Derrew çykan hem Nebi Aleyhisselam elam etdirýär. Hazreti Bilal Habeşi radıyallahu anhu'a bar elam et. Şo jaň jeňgi Uhudda şereket edeli Ýamaşadan teýýar boldular. O da şo ýadawlygyň içinde teýýar bolýarlar, gelýärler. Leşgeriň öňünden teýýarlyk görmäne olar da habarlar eşitýärler, gaçyp gidýärler. O Nebi Aleyhisselam şo dada üç gün galyp Ýamaşadan öwrüp Medinä gelýär. Şo ýylyň Şewwal aýynda, ýagny şol Saly Sebum Hijribi. Pygamber Aleyhisselamyň Medine göçüp baranyna üçünji ýylda şonda Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nyň gyzy Hazreti Hafsa radıyallahu anha Nebi Aleyhisselam şony özüne zenanaçylyga şeýle türkmenlik aýtmyşynyň gudaçylyga barypda toý edip alýar. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bolýar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nämesi? Gaýyn atasy bolýar. Hem şeýle Hazreti Siddik radıyallahu anhu şeýle Tan Hazreti Ömer radıyallahu anhu da şorum Nebi aleyhisselamyň nämesi? Gaýyn atasy bolýar. O zaman şol aýyň şo ýylyň üçünji, ýagny Hijri gameri ýylyň mübarek Ramazan aýynda suratynda 15-nji gün Hazreti Hasan radıyallahu anhu dünýä gelýär. Hazreti Hasan ma Hazreti Huseýn ma? Hazreti Hasan radıyallahu anhu Hazreti Huseýnden bir ýyl daha ýaşy uluka. Arap aýda Hazreti Hasan radıyallahu anh dünýä gelýär. 50 günden soňram da Hazreti Huseýn radıyallahu anhu Bi Fatyma radıyallahu anh göwresine şoparma oglum bolup galýar. Yani. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Hasan hakynda has bir aýdan fazilatlary bar da. Umuman Hazreti Huseýn radıyallahu anh hakynda aýdylýar da. Orada geçen jelesinde aýtdym ha. Imam Hasan, Imam Huseýn diýmeklik Hazret ýani ehli sünnetiň tertibinde şolaň magamyny etek gaçyrmaklyk. Biz imam diýip belkiler Imam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh başga imamlara imam diýerse, emma sahabalar näme diýýär? Hazret diýýär, bilýär. Oňa Hazret Hasan radıyallahu anh hakynda Peygamber aleyhisselam aýdan bir has kepleri bar. Genellik hem şu meň oglum diýýär, iki imanly taýfany ýaraşdyrar diýipdir. Soňra Hazreti Ali radıyallahu anh şehit bolýar. Hazreti Emir Mavi radıyallahu anh ta gelýär. Amr ibn As radıyallahu anh beýlen şu da Hazreti Hasan radıyallahu anh'a hilafet berildi. Oşa suratynda 6 ay 10 günden soňra hilafetden el çekip de musulmanlary ittihada getirýär yani. Şu bir has bir şahsiýetmişdir. Hazreti Hasan radıyallahu anhu kelleden ta bile çellim beter peygamberimize meňzeşdi diýe. Hazreti Huseýn radıyallahu anhu aýaklary zatlary bile tek yani. Nebi aleyhisselam'a meňzeşdi diýe. Oşa suratynda şol ýyl üçlenji Mekke, Mekke'den Medine göçüp barlanda arak da haram boldy diýe. Aragyň haram bolmasy üç merhelede bolýar. Ki bir ýerde Allah tebarek we taala we yeselunaka anil hamri wal meysir hakynda kul fihima ismun kebir we menafi'u linnas diýe. Ey Muhammed Mustafa senden şu arak şarapdan soraýarlar, kumardan soraýarlar, aýt şolara ki şunda ulakan günä bar, o peýdalar da bar diýipdir Hudaý Taala. Şo bir adam hulasa kumardan utmasy bar. Hulasa serhoş bolsa biraz narazynyň çykmasy bar. O ikinji merhelede Allah tebarek we taala ki sure-i Maidede gelipdir. La takrabus salate we entum sukara diýipdir. Mes ýagdaýyňyzda namaz okymaň diýe. 5 wagt namaz sen meslikde okymajak bolsaň diýe köp wagt alýar da. Oň sahabalaryň köpüsi muny terk edip barypdyr otam. Ta üçünji merhelede Allah tebarek we taala 90-njy aýat, 91-nji aýatda Şo taýda Rabbimiz Allah tebarek we taala kullen fe innehu rijsun min ameli şeytan bir pelit zat, nejis zat, gewräňizi çyndan çekiň, belki nejat taparsyňyz diýip Hudaý Taala şu zady gaten haram etdir. Hudaý Taala näme üçin bir goly haram etmäpdir? Ýani eýni mesal urýarlar, bir şu düklere barýar. Bir melitçilik bar. Şu bir nusga berýär. Oňam ol bir aýdan geldi diýýär. Gawy dermanlaryny ulanypdyr, peýdalanypdyr, istifade edipdir, soňram indi görýär öňküden gawy-da, indiki bu gezek öňküden gawurak başga bir derman berýär. Şu bedeni fark edipdir, öwrenişipdir. Ýuwaş-ýuwaş gawy bolmana barýar. Şeýle merhele-merhele dükderler dawa derman berip adamlar derman etişýärler. Allah tebarek we taala bir gurdan höküm beripde agram salmapdyr. Ýuwaş-ýuwaşdan şolaň terk etmeklerine sebäp bolupdyr diýýär. Bu tarap kümmetde Huda soglanma Mansur ahun Bährement bilen şoň öýünden çykyp gelýärdik, hem ýoluň ugrunda bir näsag jawan oglan dum. On biri gyýyk çyg etýär. Men bardym, gördüm, gürrüň etdi olar bilen. Bu da görseň arak içipdir. Ona biraz gürrüň etdim bilen. Ýok, ahun aga, sen şu araň haramlygyny menden Kurandan sabyt et diýen, men şu wagt terk etýän diýýär. Men şony eşitmeýäpdir ha. Sen şu araň diýýär haramlygyny diýýär, maňa Kurandan sabyt et diýýär, men terk etýän diýýär. Şeýdem hawa men öyle näme zat ony diýdim. Maşynda Kuran bar desem, göre inälekem 90-lanjy aýat, 91-lenji aýat, Sure-i Maide-de Allah tebarek we taala açyk inälekem haram diýip dur-da. Ýene çek goýan zadym bar, wede şu jamaada nadir günäkärçilikler bar-da. Waga nadyry bilmeýärler-ha. Şundan bilmeýärler-ha. Eşitmepdirler, görmepdirler, äslen bilenoklar. Külen tubak ne istemem näme? Külen bagyň içinde de äslen ýa. Şu bilmeýäniň bir kime hindi bilmeýän zadyň ken, men öz zendigimde şony tejribe etdim. Bir täze öýlenigini, Ona mulasa biz indi okymana gitjek. Nirek? Haşa garşy. Näme bar? Dogry tefsir bar. Kim bilen? Zenan oglan heleý bilen gitjek. Oglan uşak o wagt ýok. Oň şu şu tak barýarkak biz bilemzakda näme? Mährem kim, namährem kim? Zenanaň ýüzi örtgüli bolmalydyr. Hulasa jelbap geýmelidir, çadyr geýmelidir. Bilemzak bu zatlary. Rahatça şu türkmen könek, alaja könek. Onam şu suratynda ýüzi örtügli geldi örtügüligine. Bardykmy bardyk bagyryp buguryp muňa çadyr geýdirdim. Munyňy näme diýdim? Inälekem aýy 59-njy aýat sureýe Nurda Allah Taala ýa eýýuhan nebi pygamber kul li azwajike zenalaryňa aýt we benatike gyzlaryňa aýt we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanlaryna aýt nämesinle Yudnine aleyhinne min jelabibihin öz çadyrlaryny ýüzlerine sallasynlar ýani ýüzlerini örtsünler çadyrlar bilen Çadyrlar bilen ýüzüni örtün diýipdir Hudaý Taala. Ýöne çadyrymyz ýok. Ýüz örtme soňram gelipdir bilýäňmi? Ýöne o çadyr barmyşdyk araplaryň arasynda. Bar zady biz elden beripdir habarymyz ýokmuşdyk bilýäňmi? Ýüzüni örtmeklik şu aýa bilen marahim wajyp bolup aýlanypdyr. Hanefi mezhebi fukahalaryň aýdyşyna görä. Haça Kur'anym ýani birini göreňde müňda bolup bersin. Ýok aga o sen asyl bilmeýän bolsun. Şuny tahmin urda asyl eşitmedik bolsun. Görmedik bolsun. O arada biri geldi, Ahun aga ol umur näme wideoňy eşitdim diýe, şonda men kelläm suw çekýär diýe. Aýdan keýpiň dogry kim diýe, ýöne heniz eşitmäpdim diýe. Näme? Janyň sag, keýpiň köp, metjide baryp namaz okymasaň, okan namazyň sogaby ýok diýdim-dä men. Şo men şo sem eşidemak diýe. Bilenak pahyr. Şu öýde okysaň bolýarmyka diýip ýa-da şu öýde okysaň bir sogap, metjide gitseň 25, 27 sogap, ola öýde okysaň bir sogap, ýetişmän galan adamyň gürrüňi. Ýatyk galan adamyň gürrüňi, mäzur adamyň gürrüňi. Janyň sag, keýpiň kök, çagyryp durlarka barmasaň, sogap ýok, gaty günäkärçilik ýöne. Garaz namaz okyda ady bar-da. Ýene çok bolýanym, waga nagdalarda adamlar bilmeýär-de, şony deliller tutmaly ýaly. Onam üstada wagty kişi arak haram bolanda sahabala aňyrdan biri gelýär palança düýe arak şerap getiripdir-de. Tijaret etýärlemişdik-de. Şony eşidýär, haram bolan hawa hemme meşikleri ýaryp-ýaryp Medinäň köçelerinden akdy diýýär-de. Näme imanma? Kuwwatly imanma? Hudaý Taala şeý diýip durma, hawa Hudaý Taala ýerini doldurar diýen etikat bar. Şo biziň türkmen ilmi näçe düzelmeýär bilýäňmi? Şo biz bişer ahkam aýtýas ta imandan. Iman dogrulan bolsa ahkama adam razy bolsun-da. Ýöne Hudaý pygamber diýensiň hakyky musulmanmyka diýen ady musulman ola. Ne kofry bilýär, ne şirki bilýär, ne riýany bilýär. Ne dinden çykmany bilýär. Bilen aga gözüň ödeni. Oňa nirde öwretdir Rahim oňa. Maçak bolýan zamamyzyň muşkili şo. Imanda muşkil bar. Sahabalar näme diýär? Taallamnal iman. Summa taallamnal Kur'an. Biz öňçe imany öwrendik, soňra Kur'any öwrendik diýär. Öňçe imany öwrenmekde kynçylykda şu günki biziň menberlerimizde bar. Imanyň gürrüňi ýok. Ýöne beýtmeli, şeýtmeli, beýtmeli, şeýtmeliden çöre çykmaýar. Madamyke sen şol etdirýän zady kuwwat bermeseň, o da iman. Men etjek diýdirmeli tarapa sen, özi etjek diýmeli oň. Bilýäňmi? Hop. Onam ştada Hazreti. Resul sallallahu aleyhi ve sellemiň şo ýyl, indi üçünji ýyl geçdi, dördünji ýyla girdik, Mäherrem aýyndy. Mäherrem aýy musulmançylykda ýylyň başy bolýar-da. Ýylyň başy bolýar. Dördünji ýylda iki nefer Tuleýhe diýýär, Seleme diýýär. Huweýlidiň oglanlary Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eşidipdir ki, şu iki nefer Medine dopulmaklykdan üçin leşger ýygnap geldi. Tuleýhe Esedi diýenleri bir soran iman getirýär şul adam. O Seleme iman getirmäpdir. Iman getirýär. Osam Nebi Aleyhisselamyň öz babasyna iman getirýär. Soram murtet bolýar. Soram men pygamber diýýär özüne. Soram ýamaşadan toba etýär, soram şehit bolýar. Ýöne açyk goýanym bar ahim. Teleke gawy bolaýa, gawda teleke bolaýa. Bir häki ýok, geň görer ýok da, bu da nätip gelip ýör. Biziň soňumyz näme boljak bilýän ahim. Sen bu da nätip gelip ýör, sen meger özüň şu hotbaga tüjre bolduňmy sen? Halka bir paňkarlara ýaly munuň ýagdaýymyz ýok-da. Biz de Hudaý sen günäkär bendirdik, Allah da fazlyn salyp şu ýola getirdi. Ony belki mana Hudaý sen fazlyn salsyn. Arak içip otyryn hawa, bolup ýörşün ýigren, özün ýigrenme, öz hakyna tekepbür alma. Muň da bolup ýörşün diýseň mana gaty hatar şu geçen geçen hepde gaty tekepbürden aýtyp berdim ha. O da inänikim Tuleýhe. Pygamber Aleyhisselam görýär, mucizeleri görýär, musulman bolýar. Nebi Aleyhisselam sonra murtet bolýar. Murtet bolsa sada murtet diýär, men pygamber diýär. Ýamaşadan muňsuna adam leşger çekýärler, gaçyp gitýär Şama. Ýamaşadan gelýär musulman bolýar, şeýle bir reşadat, şeýle bir batyrçylyk, şeýle bir adamçylyk görkezýär, aslan taý ýok. Bir özi bir leşgere gidip gurup bar, ulakan işler etýär. Ahyrda şehit bolýar. Nebi Aleyhisselam bunu eşitýär. Şeýlem hawa, o hem şony Ebu Seleme bin Abdül Esed diýen sahaban başlykdyn 150 nefer müň eline berip, ýetiň müň öwünden çykyň diýär. Onda da haý taýýarlyk görüp bilen jemaat, palança düýe, palança goýun, şundan dopulýarlar, dopulança bular da gaçyp gidýärler. Şo bar ýok düýäni, bar ýok goýuny goýup gidýärler. O komsdan başga nefere 7 däne düýe ýetipdir, näçe goýun ýeteldigi belli däl ýöne. Tawulýa gitýär. Şu arada ýene-de şu ýyl dördünji ýylyň Muharrem aýyň 5-ine Nebi Aleyhisselam habar gelýär. Halid bin Sufyan diýen adam biter bi edepmişdik Peygamber hakynda. Biter bi edepmişdik. Beter bi edep edermişdik. Şol leşger dogrulapdy diýip Peygamber Aleyhisselam habar gelýär. Şeýlem hawa Nebi Aleyhisselam ştada sahabaň biri bar Abdullah bin Anis diýerler oňa. Ýa Abdylla git şoň ýanyna diýýär. Ýekeje özüni iberýär oňa. Git şoň ýanyna diýýär. Oň bu-da gaýtýar. Gelýän jamatyň ýanyna atly adam ýaly kol hal-owhal soraşyp, beýdip, şeýdip, ýaňky Marahym Halyt bin Sufýanyň ýanyna baryp hal-owhal soraşyp, hulasy dostluk bir gapyny açyp, beýle-şeýle gürrüň etmänem şona beýle-şeýle gabadraga äkidipdir ony. Gabadraga äkidi akynam näçe ýerden sanjy akynam muny gurakyny öldürýär, kellesini-de kesýär otuň. Kesejine salýar, gaçsyndan. Onuň da habary bolýar. Subhanallah. Onuň da habary bolýar, düşýänler muň yzyna. Osam o da piyada, bu da atly ulagly. Şondan eýni Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın gara girişi ýalak, bu da gara girýär. Gör Hudaýyň işini. Eýni Peygamberimize bu mucize, muňa da keramat ýüzüne şo zady gelip, ýaňky möý gelip barahmy öwüni örtdi. Om gelýärler şeýle görýärler, zat ýok. Budaki adam gelse muňa bize beýle bolmaly, yzyna urup gitýärler. Olam şondan 18 günläp ýol ýörýär şi. Gije ýol ýörýär, gündiz bukunýar. Gije ýol ýörýär, gündiz bukunýar. 18 günden soňam ýaňky kafirin kellesini Peygamber Aleyhisselam getirip ýa Resulallah sen näme şol falan işi diýär. Nebi Aleyhisselam şoňa hakynda beter hoş boldy diýär atam. Wa şotada Nebi Aleyhisselam şoňa bir däne Asa berdi diýýär. Bu aýtdy diýýär, Tahassal bi hadihi fil jenne diýipdir. Ine şu bilen jennetde diýipdir, seýr edip aýlanarsyň. Fennel mutahassirin fil jenne qalilun. Jennetde asa bilen aýlanýan adamlar az, ine hele kem şu asa seňki diýipdi. O da şoň daim saklapdyr diýýär şu asany. Bu wesýet edipdir diýýär, men ölemde näme ediň? Şu asany men kefenimiň içinde goýuň diýipdi. Erte kıyamet men gidip dur diýerler. Sizler bir ajib adamlar mislik görýär. Oşda bir nokta bar ýene o-da. Peygamber aleyhisselam Peygamber gara girýär, näme bolýar? Ankabut möý gelýär. Şu suratdan Allah Taala nejat berýär. Bu da pygamberiň sahabasy. Eýni şu suratynda men geň galýan Kuranda bir zat bar. Hemişe Kuran döwründe eý waý ştatyny diýýän men. Eýni Allah tebarek we taala pygamberiň hakynda näme diýýär? Innallaha we malaikatahu yusalluna alen nabi. Ya eyyuhellezine amenu sallu aleyhi we sellimu teslima. Ya eyyuhellezine amenu ey iman getiren adamlar innallaha bijek Allah Taala we malaikete we Allah'ın ferişteleri yusalluna alen nebi peygamber Allah Taala rahmet indirýär. Ferişteler doga etýärler. Size salavat beriň diýär Hudaý Taala. Size doga ediň diýipdir. Indi eýni şu lafz Şu bütün imanly adamlaryň hakynda gelegli. Ine kim 43-nji aýat sureyi Ahzab bardaky huwellezi Allahun zati ki yusalli aleykum size rahmet indirýär we malaikatu ferişteler size doga etýärler li yuhrijakum minez-zulumati ilen-nur we kana bil mu'minina rahima. Perişdeler de bize doga edip durlar. Allah Teala'nın özi bize rahmet indirip dur. Eýni şol Allah tebarek we taala pygamberimize yusalli innallahu ve mele yusalluna alen nebi diýip dur. Bu taýda da biziň her gaýsymyza näme diýip yusalli aleykum diýip dur. Düşündirip bilýärmi? Şicre yani sylag bar. Beşer diýken we kana bil mu'minina rahima diýip. Mu'min bolmaklyk şertde. Bir bir musulman, bir bir mu'min. Musulman her mu'min Musulman. Emma her musulman mu'min däl ýöne. Musulman diýende näme? La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir, inkary ýok ýöne. Atdy günäli bilen gelip bir parkyna de inkar eden ak ýöne. Günäli bilen atdy ýol. Musulman diýilýär. Mu'min diýenleri daşy içi bir bolmakdan alyp etýär. Daşy içiniň bir bolmakdan alyp etýär. Günäh bilen atdy de, günä etmeýän ýok dünýäň ýüzünde imanly adamlardan. Allah tebarek we taala Kuranyň özünde şol jenneti buşlanda uiddet lil muttaqin muttaqi adamlar üçin şo jennet taýýarlandy diýlende diýende näme diýýär? Ki şolar näme forum? Şu forum, şu forum ahlaklaryny aýtýar. Hudaý taala şo jenneti diýen muttaqileň bilýän. Wal kaziminel gaýz gaharlanýarlar diýýär. Wal afina anin nas ara gürrüň çişi afw etýärler diýýär. Wallezine iza fa'alu fahişe günah kebire de mubtala bolaýarlar diýýär. Ew zalemu enfusehum günä sagira-da mubtala bolaýarlar. Ýöne näme bolar? Ve lem yusirru ala ma fa'alu. Israrlary ýok günälere. Aýat çeksen aýt, ganymat bolsa bolar diýmeýärler imanly adamlar. Çyn imanly adamlar günäh bilen atly ýaşamaýarlar. Günäh etýär, derrew perişan bolýar. Ýa Alla bagyşla weli. Welew ki günä on tarap bolsun. Israr eder günah ýok. Şo taýdan mu'min bolmaklyk şertde. Mu'min adam atdy. Haýsy bir fark etmeýär. Haýsy bir zady ki şerigatda günah diýilip goýupdyr, şony atdy etmeýär mu'min diýerleri. Hadysda gelýär da, imanly adam, mu'min adam günah edende defende dag ýykylyp gelýän ýalak diýýär. Heý woý näme bolarka meň günüm diýip. Istigfar edip, toba edip, sadaka berip başyna gaý. Emma bilanysy munafyk adam burny siňek bolan ýalak diýýär. Kakyp göberýär. Hyýalda da dälsin bilýäňmi? Şu taý Allah Teala şada eýni şol elfazy ki yusalluna alen nebi diýip Allah Teala öz pygamberine rahmet indirýänini aýdypdyr. Ferişteleň pygamberimize doga etýänini aýdypdyr. Bize de şo bolup hokm edipdir ki Baraky pygamberiň salawaty bermeli. Allah Teala öz näme biz her bendeniň hakynda, mu'miniň hakynda huwellezi Allahu zati ki yusalli aleykum size rahmet indirýär we malaikatu ferişteler şeýle bize haýyr doga edip durlar. Perişdeleň haýyr doga etýänligi ol sure-i Mu'minde açyk geligi diýen. Ve yestagfirune lillezine amenu. Lillezine yahmilunel arş. O da atly perişdeler däl. Allah Teala arşyny göterýän perişdeler bar. Yahmilunel arş ve men havlehu. Mahsus perişdeler yusebbihune bihamdi rabbihim ve yu'minune bih ve yestagfirune lillezine amenu. Şol hamile arşy perişdeleri tamam mu'minlere doga etýär dedi. Ve yestagfirun lillezine amenu. Rabbena wesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilme. Fagfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cehim. Ya Allah şu imanly getiren adamlar bagyşla weri, tobalaryny kabul ede weri, cehennemden şolara nejat bere weri. Hawa. O suratyny ýa Rabbi şo oglan guşaklan şuparym size nejat bere wer diýip barahym doga etýärler şoly bilýän. O zaman çok görýänim şuň öz gadryň bilmeli la. Ýani biz eger Hudaý Taalaň ýanynda mu'min bolup başarsak, Hudaý Taalaň aýtýan imanly bolsak, şu jire arkanda Hudaý du. Men yudebbirul emr diýe Hudaý Taala bilýäňmi? Älem jahany tedbir kim etýär? Älem jahan maddiýatyna Hudaý Taala edip dur. Muňa hiç kim şek ýok. Şu imaniýatda da şu adamlaryň hidaýat bolmaklygy. Saňa garşy çykmaklygy, saňa zada dolanyp-da, saňa haka kömekçi bolan hemmesi kimiň elinde? Hudaý Tagalaň elinde. Biz bir hadysda gelýär-de, sen bir garşy gaýtsaň Hudaý Tagala garşy, Hudaý Tagala näme? Bir gez gaýdar diýýär-de. Sen bir gez gaýtsaň, o şuparym ýorgalap gaýtsaň, o ýortuk gaýdar. Hudaý Tagala rahmatynyň gürrüňi, şol bir aýtjak bolýanym, şu body gaýym saklamaly biz ki, Hudaý Tagala başardygyndan dogry durmaly. Zendigiňde haýsy bir günä ýeke bar, atdy hiç zatlar zendigiden çykarmaklyk gerek ýani. Onuň suratynda Nebi Aleyhisselam ýakynly buşluk bolýar, şeýle şeýle ýa takassal bi hadi bil jenne diýen. Orýan däl Pygamber Aleyhisselamyň etýän işini. Diniň duşmanyna rehim etmekdir ýani. Diniň duşmanyna bilýäňmi? Git kellesini getir diýip aýdanda, gidip kellesini getir aýa bolýar. Ondan sonra bir ulukan waga bolýar yzynda. Bu bir ulukan fajia bolýar. Hemşeneki piruzi bolýar, şikeste gelýär orta. Iki däne taýfadan, Adyl bilen Kary diýen taýfadan bir näçe adam gelýär, Ýa Resulallah, ýa Resulallah biz iman getirdik, falan etdik diýip bir näçe gün bula galýarlar şol Medinede. Um ýa Resulallah şeýle şeýle biziň dogan gardaşymyz iman getirdi. Biziň iman getirişimiz ýa taýfamyz iman getirdi. Bir näçe adam ber, öýlerde hafyzy Kuran bolsun. Has-da şoň üçin Asym bin Zeýd şo bolsun, şo gowy Kuran okaýar diýýärler, bular bir maksat bilen gelgirler, bize ber şony diýýärler. Äsli niýetleri dogry däl bulaň. Ýürekleri dogry däl ýani. Asym bin Zeýd radiyallahu anh, Asym bin Sabit radiyallahu anhu jeňge Uhudda Sulafe binti Said diýen zenana iki ogluny öldürýär. Osam o zenana-da nezr edipdir şu kafirçylygynda, her kim Asym bin Sabytyň kellesini getirse, 100 däne düýe berjek, şoň kellesinde men şerap içjek diýen ha. Bula-da gelip durlar şu dünýe malyň indi niýet dogry däl diýen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beşer da pygamber Hudaý diýer ki ýürekdäkiden habar bolsun. Pygamberiň ýanyna gelip durlar, aglap durlar. Pygamberiň habary ýok. Palanyň palan piri bar, ýürekdäki bilýär diýýär-de. Pygamberden öňe geçdim haşa ýani. Eşitýäňmi? Palany men pirim ýürekdäki bilýär. Baraňda ýüregiňdäki bilýär diýýär-de. Ýürekdäkini Hudaý bilýär. Pygamber bilen akyl eken. Ýaranyna gidip bar el öldürmeden süreyim. Öldürýär öldürme. Pygamber bilen ak bulan pirler bilmeli. Bir dakika ýüregiňe çaýa-da. Ýüregiňe çymak her kimde bar. Bir synçy bolmakda, synçy bolmak. Syn etýäň-de, arabyda oňa ferasat diýilýär-de. Şeýle gözläp aňlaýaň-da. Ol aýry gürrüň-de. O öňläjik bir tarap ol, kümmeziň ýolunda o wagt çupam bardy, bilýäňmi? Gelýärkä çupam pençer boldy, onsoň bir ýerik bardyk, onuň üçin pençer alyp dur şeýle maňlaýyňy gözläp dur. Bally sen namaz okaýaň diýdim oňa, ýok. Ha, sen maňlaýyňy gözle barsa, seň maňlaýyňda namaz ýok diýdim oňa. Ak gök köp bile näce bildiň diýip. Maňlaýynda nur ýok diýdim men. Oňa bir ýürekdäki, şu ýürekdäki bilýär diýjek bolýar, eşitýäňmi? Bu başga bir adam bolmaz, ýok babajan. Aşan ahun tagsyryň hüjresini jokun aýtyp berdim dämi? Aşan ahun tagsyryň hüjresinde biz bir gerçekçek bolup ýas. Gerçekçek bolup ýas. Osam şu dol usany gözeşýär, gelenak. Usany gözeşýär, gelenak. Osam bir bişirwandan Iki nefer şu oba gä çekmäne gelipdir, başga ýerik. Gije-de bular nirde galmaly, ýa-da mugtjak ýer gelipdirler. O men-de bular gördüm, aňyrberler bar, hä gä çekmäne geldim diýipdim ha bulara. O, bulaň özi ak gök bolup, ýa Allahym ýürekdäki ne bilýär, adam aýtmap durdy. Eý, waý bulary. Oňam şo gije SMS ýör ahun aga sen näce bildiň, palanca bildiň. Ýo näce biladyň? Baba, şony teň gurdum, gözüň ödeni, biz näçe mesele gözleşip ýat. Ýo biz ondan çim gelemdak diýdi top. Ola öz işinden çim getdi gurbanyň bolýan. Alsaň Allah bermeli lan bilýän. Hawa da ne kem bolýan. O tada Molana Hamdullah rahmetullah diýip bir dostumyz bardy. Afgan Afganistanlylardan, Afgan doganlarymyzdan Molana Mehmet Omar Sabaý rahmetullah şägirdi, has şägirdi. Haşda şol jawan oglan, menden jawan, ýene Haşyň gazysydy da. Haşyň gazysy. Tamam ulamany şoňa rüjük etýärler. O maňa şohylap aýtýar, bir gün motoryny sürüp barýardy, motor sürüp barýarkam diýe, yzynda-da sadaragyň biri bar diýe, şeýle aýnadan yzymy gözledim diýe, olam zat gelenok dolandym diýe. Mowlewi, mowlewi, sen yzyňy gözlemäni näce dolanadyň? Men 10 ýyl ders okydym, yzymy görmesem boljakmy näme diýdim diýe. O da sada adam diýe. 10 ýyl ders okydym, men yzymy görmejek bolsam boljakmy näme diýdim diýe. Allah rahmet etsin, benden dinden gaýtdy dostumyz. Aýtjak bolýanym, şu forum awam heribi-de bar, bilýäňmi? Ho, şol awaýylla yngylap bolanda, zat bolanda, şada palan ýerden pir getirip bar ahym. Hulasa goýunmy, sygyrmy bärde gapyňa adam goýýarlar ha. Näme getirdiň pire? Goýun getirdim. Ýüwrüp baryp pire habar berýärler. Palany, palanjyr adam, şijir adam goýun getiripdir. Bardy salam aleýkum aleýkum Hä, goýun getirdim, Allah kabul etsin diýen ha. Ýü, pir ýüregi bilen kim bildi? Goýun getiren bildi oň. Şeýdip göterdiler şondan soň. Haram ekdi şeýdip ýoň etdiler olsa bilýäň. Allah te hidayet etsin şulary. Laýyk hidayet olsa nabud etsin şulary ki milleti betbagt etdiler şulary yani. Çok hidayetlerdir haram halal olmaklygy. Çok hidayetlerdir. Haram ekli halal etdiler. Täze indi öýe bereket gelýär diýipdi Allah. Hal eken Dawut köçekde olsa oglan, tutly köçekde, meňe Samil aýally oglanlaryň birini dogry kybla garşy bakyp diýe, tagsyryň ekili kyblada dur diýe, tagsyrdan dileýär diýe ha. Şoňa bar ol şu wagt Hudaý hakdan şular. Ha. O zaman bula şeýle şeýle ýa Resulallah ýa Resulallah şeýle şeýle Nebi Aleyhisselam şondan şulara bir 10 neferden berip goýberýär. Hazreti Hubeýb de şoň içinde, Zeyd ibn Defene de şoň içinde, ýa Hazreti Asym da şoň içinde. O zaman bula Nebi Aleyhisselam olaryň şonda diýipdir, Asym başlangyç diýipdir. Emir şo diýipdir. Şimdi bir iki çykynyň emir tikýärler. Şu wagtda sünnet taýdan da şeýle. Bir sefere gitýäňiz, iki maşyn bolup gitýäňiz, üç maşyn bolup gitýäňiz, hawa aga. Arada bir emir tikmeli, başlyk kim aga? Dawalaşyp durmaň soňram, biriniň kepine görä bolmaly ahyrda. Maslahatyňyzy berersiňiz ahyrda ýene dawalaşyp durmaly. Otam şondan gaýtýanlar bula Rejig diýen ýere gelenlerinde Benu Lihýan diýen taýfa ola habar beripdirler, ýa kim gelýärler, tutuň bulary, tutup äkitmelinden. Olar 200 atly bolup dopulýarlar bulaň üstüne. Ýüzüsi ok atýanlardan, ýüzüsi el gylyçly, bular da sahabalar 10 nefer, 200 neferiň önünde näce durmaly, gaçyp atýarlar bir beýigiň üstüne. Dagyň bir deperäjigine münýärler otam şondan. Olam bula gürrüň etýärler şurada. Etek iniň falan ediň bize aman berjek zat diýjekkä, beý diýjekkä, şeý diýjekkä. Hezret Asym radiyallahu anh diýipdir, men kafiriň amanyny men ynanmaýan diýipdir. Kabul etmeýän men kafiriň kefil men diýipdir. O şu taýda doga etdi. Allahumma akhbir anna rasulak. Ya Allah, pygamberiňe habar ber biziň bolup duran ýagdaýymyzdan diýip. Bolýan sahabaň etigadyny. Pygamber habary bar diýen bizden. Bulan pirleriniň habary bar, he. Pir boljak mundan näme? Şu P-niň ýerine T goýmaly. Tir şu işdýän duran, sop-sop bolup duran zat, hiç zat ýok ýani aňyrda. Pir diýmeliler oňa, tir diýmeli şoňa. Tir bak bar, baryň tiri. Türkmen saçda towuk diýýär oňa, towugyň tiri da duran tir. Millete şu etikady öwretýär, hawa, biziň pirimiz aman habary bar bizden. Ýa pygamberiň habary ýok. Sahabaň etikady şu ki, Allahumma akhbir anna rasulak, ya Rabbi Allah, biziň bolup duran ýagdaýymyzdan pygambere habar ber diýýär. Idine doga et, Allahumma inni ahmi lekel ýewm dinek, ya Rabbi Allah, men şu gün seň diniňi goraýan, ýa men jesedimi şu kafirlerden goraý diýdi. Otam şondan Rus ýallasaň bolar. Sahabalaň şu 10 neferden 7-si şu dada şehit bolýar. Hawa. Altysy da şehit bolýar. Biri diýen Hazreti Asym radiyallahu anhu şu da şehit bolýarlar. Suratynda Otam muny gewüller näme etjek? Alyp gaýtjak muny. Kelleni kesjekler. Asly gurun şu Hazreti Asymyň üstünde da. Asly gurun şoň üstüne. Gidip de ýüzden düýäni aljaklar. Bu da haki eden dogasy bar da. Eden dogasyma ýa Rabbi Allah meň imanymdy şu kafirlerden gory diýipdi. Ol o kafirler ýaňky Mansuryny öldürenden soňram o ýamaşadan gürrüň arasynda gürrüň edýär. Ol galan üç nefer bulaň kebin boýun alyp etek inipdirdi. Olam gitýärler, oň jesedini almadan çürin. Allah tebarek we taala şunda ýaňky balary berýär, balary. Arbar balary, balaryny berýär. Ýa külli jesedi gorypdyrlar, töwrenden adam eten hakka diýär. Gaýtdylar diýe öwrülip, aý gije alarys, gije şon balarla çaşýar-da umumen. Allah taň emrini ýagyn ýagdy diýe, jesedi külen äkitdi diýe, nirä äkideni bildi diýe. Hudaý Taala görýäňmi, dünýede goryşy ýaly ölenden soňra şony gorýar. Hazreti Ömer radiyallahu anh sana diýýärdi ki, Allah Taala şeýle bir bendeleri bar diýe, ki Allah Taala şony ölenden soňra şony gorýar diýipdir. Hop, Hazreti Asymyň gürrüňi şeýle boldy. Inşallah üç tane sahaba, ýedisi ölündi bulan. Abdullah bin Zeyd, Abdullah bin Taryk ba, Zeyd ibn Desene, Hazreti Hubeýb radıyallahu anh, bu etek inýärler şulaň aman namasyny anam edip, etek inen şo derrew daň bular diýerler. Bular da satjaklar olara. Şo bular da bar ahim şol ýa geçen jeň Uhudda o dogan gardaş öldürilen adamlar bar da Mekke'de. Şolary satjaklar ki dädesiniň ýerine doganyny ony öldürtildi. Hazreti Abdullah bin Taryk diýipdir, "O şu adyň özünde siz hyýanat etdiňiz" diýipdir. Soňra näme boljagy boldy diýipdir. Men siz bilen gitmeýän. Elini daňýarlar, gitmeýär. Şu tada urýarlar, şehit etýärler. Nişte bir nokta bar burada. Näme diýýär bolýar? Şuma ki hemeknun darid berxilaf ahdi peyman amel mikunit. Ma'lum nist derayinde çykar mikunit diýipdir. Siz şu wagt ki biz elimiz daňgyly, şu aman ýa hakiňize hyýanat etdiňiz, elimiz daňdyňyz, şu wagt şeýtdiňiz, geljekde näme etjegiňizi bilýärsiň diýipdir. Şu wagtda şu öz adamçylygymyzda, öz dostçulygymyzda doganyňdyr, e, gardaşyňdyr, daşda dost bolup gelip geleniň bara, hakyky şahsyýetini üç wagtda adam haýygat belli etýär. Beter belli bolýar-da. Hazreti Ömer razyýallahu anhu bir wagtda birini öwüpdirler Hazreti Ömeriň ýanyna. Hazreti Ömer diýipdir, näme diýipdir? Metjiden çykanyny gördüm diýipdir. Onda hawa näme? Şo bilen adam gawy bolýan diýen gürrüň aýtdyr-da. Şu bir metjiden çykanyny gawy bolýan diýen gürrüň aýtdyr-da. Safara gitdim men şo bilen. Üç wagt adamyň haýygaty, hakyky şahsyýeti belli bolýar-da. Bir gahar gelse bir adamyň. Fark etmeýär indi. Zata säherde bolup gahar gelsin, hazarda bolup gatar gahar. Şu gahar gelýär-de birden. Şu gahar gelende şu aňyrdaky näme bolsa şo belli etýär. Çyndan bir gawulyk barmy, ýa çyndan bir telekelik barmy? Sandyga gürrüň çypdyr. Şu sandykda näme bolsa belli etýär. Ikinji muridem ki adam öz hakykatyny belli etýär, bir magama ýetende. Baýysa, puly köpelse, Parh etmeýär, bir mekdebiň başlygy bolsun, hüjräň başlygy bolsun, dünýe taýdan ýa din taýdan bir magama ýetende adamlar hakykatyny belli etýärler şu taýda. Çyndan şuň sandygy dogrumy ýa sandygy gyşykmy? Şonda belli bolýar şo. Üçünji ýagdaýda sen bir noktaýy zäfe girseň, sen zeif indi garyp, muhtaç bolupdyň, geleň bolupdy, Fark etmeýär, mänewi taýdan daş-töwerek boşapdyr. Şonda adamda hakykatyny belli etýärler. Ki çyndan şu sen bilenmi ýa ýok, malyňdan çüreýinmi? Şol ýalak ýagdaýlarda töweregiň tanyda goý. Numrasyny ber hä bu laşy, bu daşy bistmi, men haýy sefrmi, ponzämi. Numralaryny berde goý, geljekde-de şol adama şondan kän baha berme ki şoň hakykaty şo ýaly. Men tejribäň ýüzünde aýtýan şu zatlary. Hop, Hazreti Abdullah ibn Taryk razyýallahu anhu, siz edip duran hyýanatyňyz şu wagt şeýdip duran, geljekde näme etjegiňiz belli däl. Men gitmeýän öldürýärler muny. Şehit boldy. Iki nefer galýar. Hazreti Hubeýb bilen Hazreti Zeýd ibn Desene diýýär. Bular alyp gaýtýarlar. Onsoň şo tada Haris bin Amr diýen adam awwal şol jeňde Uhudda öldürilen Derrew çykan Mekgä elterler, şo oglanlary ýakyn satyn alýarlar. Safwan ibn Umeýýaň dädesi hawa öldüripdir, şoňa berýärler. Dädeň ýaly muny öldür aga. Eglemenjek Nestas diýen bir gulamy bar, git äkil muny öldür diýýär. Äkit muny öldür diýipdir. Onuň şondan derrew çykan hem Ana hem teýýarlaýarlar öldürmeden çürim. Osam Hazreti Ebu Sufýan razyýallahu anh iman getirmedik wagty Mekgäň başlyklarynyň biri gelýär Hazreti ýaňky Zeýdiň ýanyna. Otam aýtýar şeýle şeýle gawurýaň şu wagt seň ýeriňe pygamber bolsun, Muhammet bolsun diýýär-de. O sen git öýüňe diýýär, rahat bol diýýär. Sen şuny gawurýaňmy diýýär. Onda diýýär men şuny gawuramak ki pygamber oturan ýerinden aýagynyň aşagyna bir diýip tiken diýýär bolsun diýýär-de. Men beýle bir zat asla geçirim ýok men. Şonda Hazreti Abu Sufýan geň galýar-da. Men Eýranyň patyşalarynyň ýanyna bardym, her ýere bardym. Emma şu forum bir öz başlygyny gawurýan adam men şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaranlary ýalak men hiç ýerde görmedim diýýär. Ondan şondan öldürýärler hem. Ýaňky Hazreti Zeýdi bar suratynda öldürýärler. Nestas gel akynam näme etýär? He? Adamlar ýokmy bulary? Ýok, bir Mekge alyp gitdiler olary. Mekke, o Medinede, bir Mekke'de. Ha, om şondan öldürýärler. Nestas şu guran neýdesini guranda ýaň Hazreti Zeýd fuztu we Rabbil Ka'be diýipdir. Käbäň Hudaýyna kasam gönendim diýipdir-de. Soram şu Nestas radıyallahu anhu öldüren şu musulman bolýar. Näfir musulman bolun diýipdir-de. Onu şu şu guramda şey diýipdir diýipdir-de, bilýärmi? Allah bilen kasam şu jenneti görýär adam otada. Ol ýaňy arada gazlaň-da bir gyzjagazlary öljek bolupdy, kaşy gözüni açypdy, gasyr görýän-de-de, palan görýän-de-de, palan görýän-de-de, şeýdip-de gitdi bilýäňmi? Adamyň şu dünýeden gözi ýumulsa, o dünýäni görýän-de, ýogsam görmeýäň. Ýogsam görmeýäň. Febasarukel ýewme hadid diýýär Kuranda bilýäňmi? Ha. Fekeşefna anke gitaake bu gün sen gözüň perdesini aýyrdyk diýýär-de, o dünýäni görmän durýarsyň otuň. Olar şol şeýle etýärler. Onda da soran musulman bolýar. Hazreti Hubeýb radıyallahu anh hoştada munda saklaýarlar. O Muharremiň ahyryna çenli da. Munda öldürme bolýarlar. Zeynep diýen bir zenana bar, şäki öldürilen adamyň gyzy bir. O hem. Ölmäne golaýlaşjak, indi palan gün öldürjek diýip habar beripdirler. Onda Hazreti Hubeýb diýýär, maňa bir päki beriň diýýär, päki. Näme etjek? Gabat gyllaryny zatlaryny aýyrjak. Bolýar, eline bereliler şo, ýaňky zenana gafyl galýar. Birden-de oglanjygy barakanam Hazreti Hubeýbiň gujagyna giripdir zyndanyň içine. O da gujagyna diýdi. O zenana ýüregi ýarylypdyr. Ak gök bolup, näme etjegini bilenak. O Hazreti Hubeýb, näme, gorkýaňmy? Şuny öldürermika diýýäňmi diýipdir. Allah bilen kasam inşallah men beýtmeýän diýýär. We sahabaň özi bir gadamda bir iş etjekdir inşallah diýýär. İnşallahny şu aýende de etjek işleň aýdylýar da. Ha, ne inşallah bir telefde de Hudaý sen gafyl bolanak. Sen şundan gorkýaňmy? Men beýtmeýän, biz hyýanat etmeýäs diýýär da. Biz hyýanat etmeýäs. Olar iberýär. Soran şu zenana musulman bolupdyr. Näme diýýär? Ma raýtu asiran kad haýrun min Hubeýb. Hubeýbden gowrak esir men görmedim diýipdir. Ne forum eli ýag bagly zynjyrly Mekgede engur ýok, eline engur iýe diýýär. Eýni Hazreti Merýeme Allah tarapdan iýmit gelşi ýalak, oňa da şonuň iýmit gelişdi. Oňa mucize, muňa keramat suratynda. Oňa da betde o zenany onda keramat bolýar, pygamber däl da. Onam şondan Ten'im diýen ýere iberýärler, äkidip muny öldürmeli bolýarlar. Şeýlem hawa, onda ejazy bilen iki rekat namaz okajak diýýär. Iki rekat namaz okaýar. Namaz okaýar, ýeňiljek okaýar. O dolanyp näme diýýär? Ölümden gorkýarmyka diýmeseňiz, namazymy uzak ederdim diýýär. Yani şu gümen bar ki, ölümden gorkup namaz uzatýar o. Şo dertli gorkýarmyka diýemem. Namazyny gutarýar, o hem şondan elini galdyryp doga etýär. Her namazdan soň el galdyryp doga etmeli diýen gürrüň bolýar, sahabaň da gürrüňine gelýär. Namazdan soň elini galdyryp doga etmelimi, elini galdyrman doga etmelimi? Öz ýeke eliňde ygtyýaryň. Eliň galdyrsaň ýüzüňe sürt. Doga edin. Allahumma entes selam minke selam oky näme doga etsin? Eliň galdyrman doga etseň ýüzüňe sürtme. Hawa, tertip şeýle. Onuň şonda eliň galdyryp doga et. Allahumma ahsihim adada. Ya Rabbi Allah şoň sanlaryny ýekan-ýekan sana. Şu kafirleri bet doga edip durgan. Waktulhum bedede ya Rabbi ýekan ýekan şulary öldür. Ve la tabgi minhum ahada ya Rabbi Allah. Şular hiç bir gaýsyny niýe ýeriň ýüzünde goýma diýip bet doga etdi. Indi alyp barýarlar, şeýr okaýar. Felestu ubali hine uqtalu muslimen. Men gaýgym ýok men diýipdir. Men musulman ölsem bolýar diýipdir. Felestu ubali hine uqtalu muslimen. Ala ayyi jembin kana lillahi masra'i. Men her gapdala ýykylsam ýykylaýyn diýýär-de. Zaten gaýgy duran adam däl. Ve zalike fi zatil ilahi. Şimeň şu forma ölmekdigim Allah ilahil alemin razy bolsa bolýar. Şon şony gaýgy etýän men diýipdir da. Yubariku fi awsali şil mumazzai. Men bölek bölek bedenime şo bereket berer. Men ölüm gaýgy edemak diýär. Otam şondan bu da bir sünnet bolup galýar ki eger bir wagtda ölüme golaýlaşsak, köpüne öljek adamlar belli etýär-de özüni. Ha, soňra golaýlaşyp dursaň indi şonda iki rekat nefil namaz okamak da sünnet. Ahyrky amalyň namazy bolsun. Oşa barym Rabbul Alemin sadaşmaly erte kıyamet günü şu ne yaparım? Ölçün ýalak gördüňmi pyýaňda? Arassaja, goltuň gylygy algylja, dadadygylja, olarda arasalapjyk şeýle gitmeklik bu da sünnetiň biri ýa. Otam şu suratynda Hazreti Hubeýb radıyallahu anhuny vurýarlar, näme etýärler bilýäňmi? Şehit etýärler. Indi habar kimden al? Kafirler 40 däne nigäban goýupdyrlar başynyň daş töweregine. 40 däne nigäban. Şuň jesedini bermelilerden. Bu da göňde dar asyrlyk boldy indi. O neýde de urupdyrlar. Neýden de jaýyna dogry elini şeýle goýapdyr diýýär. 40 günläp dur, jeset öňküsi ýaljak gün bugün awdallanýar. Hiç zat bolanak. Nebi Aleyhisselam'a habar berýärler. Ya Resulallah şeýle şeýle. Nebi Aleyhisselam diýýär, kim gidip şony şol agaçdan düşürse, cennet şoňky diýipdir. Hazreti Zubair radıyallahu anhu ya Resulallah men teýýar, Miqdat da men ýanyndan gelsin diýýär. Onuň şondan ýa Ten'im diýen ýere gelýärler bular. Falan şu gün ýol, gije ýol, gündiz bukun ýaly, gije ýol, gündiz bukun ýaly gel, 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 gel. Otam gelýärler, görýärler, o daş töwerek 40 tane nigäbam bar. Ýakylar ýalak diýär muňa. Gözi şeýle gijek, gijäň bir wagty bolýar, ukyň aglanan wagtyny muny şeýle baryp da düşürýärler. Düşüren şu beden külli ne atdy diýär da. Yani beden zat hemme zat gymyldap dur. Elle de olsa neýde urlan ýerde dur diýär. Gülüp dur diýär elde. Gan akýar diýär gan neýden jaýyndan elini aýyrsaň, ýöne gan akýar, gany, gan reňgi ýöne muşkyň eti diýär. Itdi, moşkin itdi. Şehitler şeýle bolýar. Ýaňy Gazzada-da birini gördüňiz dälmi? Filmini gördüňizmi? Gazzada bimarstany külli bimarstany moşkin itdi tutuldy. Şehitleriň biri. Otam şondan alyp gaýtýarlar bunu ata ýükläp. Kafirlerin habary bolýarlar. Dohul ha dohul, dohul ha dohul. Otam bular tapýarlar soň. Tapanlar şol gaçjak bolýar, ýük agyrda bolanak. Hazreti Zubeýr radiyallahu anh şurada bir çukur bar. Jesedi oklaýar çukura garşy, tallakanam. Allah Teala'nın emrine ýer açylakanam ýuwutýar. Hazreti Hubeýb Meli'ul Ard diýipdirler lakamyna, ýer ýuwdan diýipdirler. Ondan bir ikisine dokunjak bolýarlar, Hazreti Zubeýr radiyallahu öwrülýär. Biz bilen garşy durjak bolýarmy diýýär. Selden şeýle açýar, men Zubeýr diýýär. Bu da falany diýýär. Isleseňiz-ä inýäs diýýär. Ýok onda gidiň diýýär. Tanaýaňyz kim biz diýipdir-da. Görseler bular gorkup diýýär, yzyna çykyp gaýtdylar diýýär. Olar tanylýan adamlar hawa, gaty. Hazreti Zubeýr razyýallahu anh-da şeýle bir batyrmyşdyk, geň galmaly. Sen akyl görmeseň ynanar ýalak däl. Şu leşger, kafirligiň leşgeri, musulmanlygyň leşgeri şu kafirligiň leşgerine bir özi urýar diýýär. Hol ahyryna baryp ýamaçlardan çykyp gaýtýar diýip ýazyk. Şinçe bir adam, emmanda dogry ýer ýok diýýär, tamam ýara diýýär. Sahabynyň çeken zähmedi şu Gazzaňkini görüp ynanamasaň bar ahym ynanyr ýalyk däl ýöne. Şu Gazza görýäňmi? Subhanallah. Öten anda bir öňki bir şeýer aýtdy şeýer aýtýar da ola. Şu forum dargam dargam onda da ruhiler şygadyr göňde. Nahnul fida ya Allah diýip durlar. Ýa janymyz feda sen ýoluňa diýip. Olar da musulman, biz de musulman, hey. Subhanallah, hey. Ähli Gazze de musulman, biz de musulman. Biz musulman sonunda kep çekmeyecek bolýar. Ay gürrüň käneldi. Näme boldy gürrüň känelende? Oğlan depene ot gyýyp durlar. Biz gürrüňden gaçyp ýar, hey. Bu da biziň imtihanymyz, bu da Allah'ın imtihanı ki. Ýani gaýym durmak gerek. Allah bize towfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.